Hemmemide sapak bolacak bir wakany görüň bereyin. 10 minutçuk kıyska film ýylyň iň gowy filmi saýlanýar. Bu adamlar ala dediýär, bu 10 minutluk film nädip ýylyň iň kıyska filmi, iň gowy kıyska film bol bilýärler diýip ala dediýärler we kinoteatrda berilýär. Bu kino kıyska film kinoteatrda berilmeli. Olýar adamlaryň hemmesi bar ýa. Maňa ala edip nähil film ka diýip alsaň, ýa-ni kinoteatrda film başlanýar bolýan. Şeýle filmiň başy şuraya kamera ýokardan aşakdan ýokary seredilen jaýyn patolog görkezgidir, başga işlat görnenok. Ýa-ni 3 minutlap, 4 minutlap şo duruşuna durýar, 6 minutlap durýar, şo duruşuna hiç bir gymyrly ýok. Adamlar hümürdanyp, hümürdäp çykmana başlaýar kinoteatrdan bolýan. Ýa-ni kamera birden şey diýip aşak öwrilýär. Jaýyn aşagyny görkezýär, bir düşekdi. Doga bitdi, ýata hassa bir ýaş oglan ýatyr, şonu görkezýärler we aşanyň şeýleýärler. Biz şu wagt şulawlanyň size ömrünün diňe 8-7 minutyny görkezdik. Siz şoňa da çydap bilmediňiz. Saglygynyň gadryny bilen diýip aýdylýar. Hakykatdan hem aladalarymyz we bergilerimiz we algylarymyz we gaýgylar we her hili aladamyz her kimde indi şol aladalary bir ýere goýup şol olaryň ýerine geçmek islerdiňizmi? Elimizdäki saglygyň, elimizdäki baýlygyň gadryny bilelim.